Watandaşlar, Salowaleýkim Sapar aga. Salam Halmyrat gurgunmyň? Şükür, bir tap bar. Nädýäň özüň koronawirus bilen? Koronawirus bilen nädýäň? Biziň-ä daş töweregimiz eýýäm neme hemme ýerini ýapyşdyrdylar. Ne ýurtdan aňsat çykybam bolanok. Giribem. Şeýlemi? Hä, bärde-de kän bir gowulyg-a ýok. Indi meň golaýymdaky şäherde düýn 14 sany keselli tapyldy-da şol koronawirus bilen. Heniz biziň obamyza gelen zat ýok, görübirse galan nähili bolýar. Ýöne howpsuzlyk meseleleri bar indi, ýokarky klas okuwçylar, ýagny gimnaziýalar indi şu günden başlap okamaly däl edilipdir. Ine, şol hökümediň geçirýän hemme şu mesele bilen baglanyşykly hemme konferensiýalary, zatlary, alyp barýan işleri, syýasatçylary, döwletiň premýer-ministri düýn şu gün ine çykyş edip aýdyp otyrlar ýurduň içindäki ýagdaýy. Ýöne diňe meň agam aýtmyşlaýyn, Türkmenistanda dym-dyrslyk. Neme men realny wremede seredip otyryn-a uzak gün ýaňky akyşyny nemäň informasiýaň. Amerikada, Fransiýada çrezwyçaýny položeniýe uruş yglan edilen ýaly nemede. Ondan döwletler ýaňky halka, firmalara, işleýän edaralara kömek paketini neme edipdirler. Amerikada 7-8 milliard entäk başlangyjy köpelt gerek bolsa ýene-de köpelderis diýlen ýalak nemeler bar. Ýa hemme döwlet şonda edil uruş yglan edilen ýalak Ýene mesele soňky ýüz ýylyň içinde iň uly şular ýalak neme diýip şonalak spesialistler neme berýärler. Ýöne Türkmenistanyň ýok, başga hemme döwlet bar, bir ýüz näçe döwlet bar da. Bir ýüz otuzdan hem geçýärmikä diýýän. Neme Realny wagtda berýär-de. Ýagny kesellänler, ölenler, kesellänler, ölenler şo üýtgemesi bilen neme dünýä takyp edýär-de. Bizde bar Sapar aga ol ýagdaý ýöne bizde şonyny halka aýdyp berenaklarda keseliň barlygyny. Sebäp ol Hytaýdan getirilen ine üç samolýot student ýaşlarymyz bolýar. Olar ine Hudaýa şükür aýdaýly şol kesellemän azat boldular diýeli. Indi iň soňkusy erte bugün çykmalylar soňky gelen reýsdäki oglanlar. Karantinden. Emma soň Eýrandan gelen şofýorlar bar. Owganystana gatnan şofýorlar bar, Özbegistana, aý garaz soň beýleki indi şumal täzelikde düýn indi Gazagystandan, Özbegistandan getirilen türkmen ýaşlary bar, studentler. Olaram hana indi şo gazojakda bir ýerde ýerleşdirmeli edilipdir. Olaram palatkada. Şol düýnki gürrüň edilen suratdaky palatkalarda Sapar aga. Ine siz gördüňiz özüňiz ine aýdyp berersiňiz bu zatlary. Ýöne men şol howpsuzlyk çärelerini göz öňüne tutup şol suratlary goýup biljek däl. Sebäp ol surata düşüren ýigidi hökümet tapmagy gaty mümkin. Onuň üçin biz bir bir surat üçin bir adamyny biz köýdürip biljek däl. O-da geň Halmyrat dünýä buny nädip göreşýänini hem halka hem dünýä Görkezip dur, biziňkiler o görkezeniň üçin basyp tutup ýören bolsalar, oň özi bir geň zat-da, ullakan. Oň geňligiň sebäbem şulaň hiç taýynlygy ýok bolmaly-da. Men o seň neme suratlaryňy gördüm, Halmyrat. Indi bir geň zat bar-da. Bu ýigidiň özi Aýdybersin Sapar. Öz-ä doktor, şeýlemi? Hawa. O palatkany gördüm. O goýun ýylan palatkasy, soň o ýaňky armyda ýatýan rançalarymyz, iki etaž. Ýere-de haly düşäpdirler, türkmen halysy. Hawa. Ýaňky bular ýalak zat gaty ýaňky serýozny edilýändir. Birinjiden bu zatlar ýaňky sandwiç bardyr. Demir arasy köpükli sandwiç diýýärler. Ol iki günde şolar ýalak demäni. Salyp bolýar-da ullakan. Ol her obada, raýonda bu zatlar kyn zat däl. Onnoňam ýer poly linoleum bolmaly. O gigiýena diýlen zat ol halyň üstünden ony nädip süpürip aýyrjaklar, näme etjekler. Bul adamlar ýaňky men gaty geň görýän-de. Öňki ýolbaşçylarymyz tüý fabrik salyp bilmediler-de, Halmyrat. 70 ýyllap. Bu soňky iki samsygam bir sandwiç fabrik diýilýäniň fabrikasynyň özüniň bahasy bir 2 million, 3 million dollar. Dünýäni sandwiç edip taşlaýar-da. Özem agyry edeňde-de gerek, başga zat edeňde-de gerek, näme edeňde şo gerek-de. Sklad edeňde-de şo gerek. Ol telekeçiligiň özlerem gurup bilýärler o zatlary. Ýöne mümkinçilik ýaratmaly, döretmeli. Şu zatlary dagy edip bilmeýän bolsalar, bular onda meň çopanlygymça-da ýok bular. Halmyrat. Ýok-la Sapar aga, olarda siziň ylymyňyzyň, bilimiňiziň müňden bir prosentiniň barlygyna men ynanamok. Sebäp serediň ol palatkalarda gördüňiz-ä, iki ýarus edilip goýlupdyr ol krowatlar. Onnoňam iki hatara. O bu harby palatkalarda bir hatara, onnoň şol ýokarky ýarus asla goýulmaýar. Sebäp howa aýlanyp durmaly içindäki esgerler dem almaga. Bular edil boçka salnan selýotka ýaly edip goýupdyrlar. Allah saklasyn, şolaryň biri asgyryp üsgürse, hemmejiginiň kesellejegi görnüp duran zat. Onnoňam Halmyrat, ol karantina alýaňda, karantina alaňda ilki barlap alynýar-da. Bilýäňmi? Soňra barlap çykarylýar. Ony analiz etmeli. Oň ýanynda laboratoriýasy bolmaly. Ol sen o nämedigini bilmän karantine salyp, o nämedigini bilmänem ýene çykarjak bolsaň, bu, bu gaýtam o keseli köpeldýän adam bolup galýaň-da ortada. Bu zatlara görenokmykan bu adamlar? Hakyky şeýle bolýar. Ol ýaponlaryň kenarynda duran ol Diamond näme diýip ol teplahod bar. Şonuň içinde näçe müň adam sakladylar. Indi deň ýarysy keselledi. E bilem şuň ýaly bolup saklanyp duran adam. Ýöne Hudaýa şükür şu güne çenli keselläni ýok studentleriň arasynda. Men şeý diýip pikir edýän. Ol başda ýazylan birki sany bar, olaňam soňuny aýtmadylar. Men pikir edýän şol bizim öýündäki partlamada görýäňmi, ölenleň her biriniň öýüne on müň dollardan paýlap, Şular ölüsini gije jaýlatdyryp, bular ne aýat okaldy, ne jynaza çykyldy, ne bulara bir üç ýedisi berildi ol adama. Şular ýaly ýagdaý şu günem gaýtalanmak, gaýtalanýan bolmagy gaty ähtimal. Sebäp millet pulsuz, aýlyksyz, günlüksiz otyrda. Onnoň hökümet gorkuzsa nätsin o biçäreler. Halmyrat, ol bu kesel Türkmenistanyň içinde bar bolsa, gelen bolsa, ölenem ba bolsa, diýmek bar. O ba bolsa, dört-bäş sanagy ol geometriski progresdenem bagym neme diýýär-de, köpelýär. Ýa-da Şwesiýada alty sany adam bar diýdik. On gün geçende müňden geçdi. Hak görüň. Hawa. Onam diňe analiz edenlerini neme diýerler, aýdýarlar-da. O analiz etmedikleri ýöne karantinde duranlary ol neme däl-de. Ondanam kän bolmaly. Hawa, wirusy bar adamlar gezip ýörendir, bardyr, olar bilenakda tä ýüze çykýança. Dünýede 133 döwlet çrezwyçaýnyý položeniýe ýalak položeniýe neme diýerler-de. Bu krizisi ýöredýärler-de. Aklyň ýoly birdir. Ol şulaň hemmejesinden türkmen akylly bolup beýdip bukup saklap bu näme diýmek muňa? Gurbangulyň aladasyna-da däl ýaşuly. Hany, düýn görkezdiler, ol Garaguma çykyp, ol sazagyň pürlerini ysgap ýör ýa közi. Bütin dünýä bolsa halkyny halas etmegiň aladasynda. Banklaryňam puly, hatda adamlaň öz gazanç eden puly bar, gazanan puly fewral aýynyňkyny. Şony ine şu mahal mart aýynda çykaryp bilenok adamlar kösenip. Ol studentlere diýip ugradýan 100 dollarynam şol çykaranyny 30 dollaryny ine şol operasiýa geçirildi diýip alyp galýarlar şol tranzaksiýa üçin. Halmyrat men şu taýda bir zat aýdaýynda, aklyň ýoly birdir. Birinjiden. Adatdan daşary ýagdaý hökman yglan ediläýmediler. Sen bar, ýok, o zatlaram däl, seň daş töweregiň şo zat. Sen şondan goranmak üçinem şony neme etmeli. Ikinjiden, bu topar kärhanalary bardyr, edaralar bardyr, proýzwodstwolar bardyr, nemeler bardyr. Olar daşyndan, içinden çig mal alýandyr, malyny daşyna satýandyr, bir akyş bardyr. Olaryň hemmeje serhetlerini ýapan bolsa, o edaralar ýapylmaly däl-ä. Oňa hökümet bir kömek paketi, oň mukdaram bir ýarym milliard bilen iki milliardyň arasyndan az bolmaly däl. Meň takmyn hasabym, ol üç milliardam bolup biler. Sebäbi o edaralar işläp bilmän ýapylsa, Ol düýbünden ýapylýar, soň onda aýaga galmaly däl. O bir olaň bankda kreditleri bardyr, naloglary bardyr. Ne Şwesiýa hemmesini nalogdan boşatdy adamlar. Beýleki döwletler hem şundan. Ol fors mažor bolany bilen hem döwlete ertir gerek zat. Ony täzeden gurmaň bahasy bilen ýöne olara kömek edeniň nemesi ullakan zatdyr. Onnoňam daşyndaky adamlar hemme döwlet serhedini ýapdy. Ne daşyna çykarýar, ne içine goýberýär. Käsi onnoň nemelerini goýberýär daşyna, iberýär. Ýöne o taýdaky halkam seň halkyň-a. Olara diňe öz pullaryny alyp bilenok. Sen olaryň öz pullary barada gürrüň edýäň-de. Döwlet bir ýedi-sekiz million dollar pul serişdesini şu döwletlerdäki adamlaryň sany hemme zady bellidir. O taýda ilçi bar, konsulstwo bar, nemeler bar. Ol şolaň işi. Şolara hökman pul kömegini. Olar o taýda aç ölmeli däl. O döwletleriň adamsy däl olar. Okuwa giden bar, işe giden bar. Ol mesele neme däl. Näme üçin gidenem bolsa tapawut ýok. Seň bu neme raýatyň. Onu aladasyny etmeli sen. Ol bu konsulstwolar, posolstwolar jogapkär şo. A düýn sen neme edip otyrsyň? 3 sanak, 5 sanak jesedi ugradyp bilmän otyrsyň. O türkmen konsulstwosynyň işi. Bular o taýda eşek gurýarmy? O student kowalap ýörler. Bular ýaňky etmeli işlerini etmän, ýaňky ol sen gezip ýörýäň-de nemede. Bu nemedir? Bu bulaň gelşem şol. Bular ýaňky reklamny produkt diýilýär bulara. Hiç neme däl. Bigboard. Ýaňky plakatlar nemeler. Bu arada men ýörite nemeden, ýagny bir ýaňky wideo goýdum-da. Şulaň gelşiniň hemme kopiýasy bilen ýöne ýaňky almaň ýerine şulaň suratlaryny goýaýmaly-da. Dogry. Gördüm men okadym Sapar aga. Halkam tanşar nesip bolsa. Buňa ýaňky manipulýasiýa diýilýär. Adamlaň aňy bilen oýnamak. Ýaňky şulaň portretlerem känligi, ululygy, jaýlaň beýikligi, uly proýektler hemmesi algy operasiýasy. Adamyň beýnine neme edýärler-de. Bular şo bilbord, ýaňky reklamny şit. Ýaňky adamlaň aňyna neme edip şony neme etmeli-de. Ýaňky gezip ýörenem şondan. Ol şu zatlary oturyp biri ştab bolmaly, o bi ony biri ýöretmeli. Ol halka, dünýä habar bermeli. Halka-da bu internet zadam ýapykdyr. Olara ne habar, ne neme ýetip, şu taýda günde biz ne seredip otyrsak. Daşary çykmaly däl diýse öýde oturýas. O näme etmelidigini aýdyp otyrlar. Eýtmäň, beýtmäň diýýärler. Ýani 3 metrden bäri ýakynlaşmaň, oçura duraňyzda şeýdiň, beýdiň diýip halky bilgilendirip otyrlar. Bu zatlar şeýle edilýändir. Aklyň ýoly birdir. Bular ne edilmeli zat, birinji edilmeli zat şu kiçi kärhanalary, nemeleri, ýaňky önümçiligi hemmeje birinjiden bergiden, nalogdan boşatmaly. Ikinjiden ýaňky kömek paketini, ýaňky işgärleri çig mal bolmasa işlemez-ä. Olary sen köçä kowarsyň, öýünde otur diýersiň, şeýlemi? Olar bir zat iýmeli. Hökümetiň işi şu zatlar. Bu zatlary etmeýän hökümet nämä gerek? Ýa düşünmeýän Näme bu şu 130 sany neme ne minutlaýyn berip dur-da. Şulardan şu akylly bolup edýärmikä şu zatlary? Bu oýun eder ýalak zat däldir, bu öňüni alyp bolýan däldir. Türkmenistanyň bu guramaçylygy bilen, bu ýagdaýlary bilen o fasadyny syrtyna sokarlar bu. Bu jogapkärçiligidir bu. Bu sen halky gyrýaň sen. Bu-da hakyky genosid Sapar aga, men sözüňi böleýin birje minut şu taýda men biraz fakt getirip bereýin-de. Ine siz aýdýaňyz ine şol kiçi kärhanalar ýa islendik kärhana şahsy hususy kärhanalara döwlet kömek pakedini bermeli şu günki gün olaň emesi işi dursa. Bu tersine bulaň işini ýatyrdy, ýaňky Özbegistan bilen serhedi ýapdy, Eýran bilen serhedi ýapdy, gelýän harytlar alyna. Şoň esasynda ana iki sany köke fabrik ýapyldy. Bular gaýtam oňa kömek etmeden geçen, gaýtam o beneleň galanja elindäki pulunam ana altynjy otdel gaňryp alyp otyr. Aşgabatdaky kärhana eýelerine şu mahal salynýan salgyt 100 müň dollara çenli. Pul bermeseň, seň garşyňa iş açjak diýýär-de, ýa-da eýýäm hany saňa jenaýat işi açyldy, şuny ýapmak üçin 50 müň, 100 müň dollar getirip ber diýýärler diýýär. Indi gurply işläp oturan kärhana, bular bermeden geçen halkyň elindäkije puluny alyp otyrlar. Ertir gaty erbet ýagdaý boljak, Sapar aga. Halmyrat, iliň derdi başga, bulaň derdi başga. Men geň galýan gaty. Birinjiden, şu milisiýa diýlen topar bardyr. Şular 90 prosent sakrişat etmelidir. 90 prosent. Hiç zada peýdasy ýokdur bulaň. Zelelden başga hiç zady ýokdur. Zeleli adamlary işletmelidir. O KGB diýen edarasynda-da iki sany otdel bolsa bolýar. Şol o adam kowalap ýörmeli diýlen zat ýok abi. Ol içindäki adam döwletiň howpsuzlygyna hiç nemesi ýok. Ne ýaşulular maslahat diýip kän gürrüň etdiň-dä, Halmyrat, kanun çykarýar, eýtjek bolýar, beýtjek bolýar diýip. Ne iş edilende şeýle edilýär. Ýaňky ýaşulular maslahaty ýygnanýar. Şu meseläni maslahatlaşýar. Onnoň şular ýalak maliýe kömegi bir ýarym milliard, iki milliard, üç milliard. Mejlis kanun çykarýar. Hökümet ýerine ýetirýär. Kontrolly prokuror edýär nadzorny. Hawa. Şu zatlar 5 günde edilmeli. Ol buň srogy zady hemme zady edilen sagat ýalak bolmaly. Altynjy gün edilenokmy prokuror barýar, näme üçin edilenok diýip soraýar. Ha, soranokmy? Milisiýa baryp prokurorynam, ol soramaly adamlarynam ellerine zynjyr alyp deme äkidýärler. Indi populýar neme şu owadan nepe boldy hemme kişiniň düşünýän nemesi. Iş şeýle edilýär. Ha, bular ýalak adatdan daşary ýagdaýda. Bu oýny ýok, şakasy ýok bu zatlar. Ysraýyllar bolsa, Halmyrat, ine sözüm kesdim-de. Edilmeýän bolsa, şu ýaşulular neme diýilýän zada şu günden ýok. Şuny kanun çykarmaýan mejlis bolsa olaram raspuskat edýän. Hiç ol gerek zat ýok. O prokurorynam, milisiýasynam, KGB-synam barsyny. Ve çerezwiçaýny ýagdaýda iş şeýle alyp barylýar. Bu başga ýoly, düzgüni ýokdur. Şoň üçin buňa adatdan daşary ýagdaý diýilýär. Her kim etjek işini açyk, edil ýöne sagat ýalak. Bu başga demesi ýok. Bu oýun edilýän zat däl bu zatlar. Bu adamlaň ölümine bular soň nädip jogap berjek? Şony bir göz öňüne getirip gör. Ol 100 adam öljekmi? 10 müň adam öljekmi? Ýa ýarym million adam öljekmi? Ony bilýän adam ýok entek. O bular dünýäden saklan bilen ol o zatlar näme direlýärmi ol ölen adamlar? Bulaň düşünjeleri, nemeleri men gaty geň galýan Halmyrat. Men ýa men başga planetaň adamsy. Ol iş şular ýalak ýagdaýda. Ýa bular ýalakdan bärrägem bolanda iş şeýle edilýär. Ol gaty geň däl Halmyrat. Şu sandwiçler bar, sandwiç diýilýän zada bilýän. Hawa. Men gurluşykda kän neme edip ýörün-ä. Iki günde ýedi-sekiz ýüz sany işçi üçin emek alyp berýärler-de. Ol hiç zada. Obşežit. Şantiýe diýen. Bak, iki gün bolmasyn, bir hepde bolsun. Ol sen bir döwlet bolup, ullakan döwlet, hopbaryşyp ýörsüňiz. O tanyş zat şolar ýalak fabrikaň zadyň bolmasa, sen nähili adamsyň? E, gördüň ana suratlaryny. Gördüm, gördüm. Garagöz çagalar nirde saklanyp ýören. Ol çöldäki malam bir e, şondan bir e, eýgili ýagdaýda saklanýandyr-da. Bular ýöne sürüp hem daşyny gabak goýaýypdyrlar çölüň içinde. 4-5 sany palatka gurup, 3-4 e, sany kump maşyn bar. Boldy. Tualet bar daşynda. Başga hiç zat ýok. Çäge, töwerek daşy görüp duň aga. Halmyrat, bolmasa ine ikimiz ýaşulular soweti bolarys şu taýda oturarlar. Ýok, wah. Ýok, indi iş oňarmaýan bolsa, ýok, baş üstüne Sapar aga, iş oňarmaýan bolsa goý gitsin, biz şol işi edip bereli. Ýöne olar ne özi iş edenden, ne iş etjege ýol berenden. Şonuň üçin biz halk duşmany bolup durus-da, olar üçin. Şu hökümet üçin. Emma hany seret halky şu güne düşürip otyrlar. Men ýaňy aýtjak boldum-da, Ysraýylda şol şu mahal şol edil hakyky şol uruş ýagdaýy yglan edilende çrezwyçaýny situasiýa bolsa, şo bidin köçä çykan adamyň eýýäm 6 ýyl, 7 ýyl türme tussaglygy bar diýip aýdýar. Şol hökümetden bidin köçä çykyp, ýöne gezmelemek üçin çyksaň. Öýüňde oturmaly diýdim, diýmek oturmaly. Şuny etmeli diýdim, şuny sen berjaý edem. E bizde o çäreden bu çärä kowalap ýör. Ýöne Hudaýa şükür soňky iki-üç günde ullakan çäre ýok. Ýöne düýn geçiripdirler hany ýüzlerçe adamy ýygnap, aý ine bir işewürleň, biznesmenleň sergisi diýip. Aý o olaň hemmesi bergili bolup otdy, nirden sergisi bolsun. Şol özüne at-abraý gazanýanmykan diýýärler. Şu boş bilbordlaryň üsti bilen. Gaty dogry belläp geldi. Bular diňe kartinka aňyrsy boş. Düýbi çüýrük. Halmyrat, bulaň ýaňky Nyýazowdan başlap hökümete gelşem reklama şu ýaňky PR bilen geldiler-de. Buňkam şoň soňy. Ýaňky buly bulaň ssenariýasam däl bu. Sebäbi bulaň olar ýaly spesialist Türkmenistanda ýok-da. Bu spesialistler Amerikada bar, Orsýetde bar-da. O ýaňky ýeme bilen nädip manipulird etmelidigini. Ine şu Nyýazowyň portretleri, ýaňky ullakan ullakan portretler oň känligi, kän bolsa gowy bolmaly. Şeýle algy bar-da, nemede adamlar kellesinde. Ondan bulaň garşydaşlary ilki bilen pes bolmaly. Soňam ýok bolmaly, soňam duşman bolmaly. Metod bu. Ine şo filmde şuň hemmejesini sada dil bilen ýöne türkçe düşündirip berýär-de. Ýedi nemede göçümde ýaňky iki sany alma bar. Biri gyzyl alma, beýlekisem mawy zäherli alma. Gök alma. Hawa, gök alma. Ýedi göçümde şu zäherli almany köpçülik iýip biler ýaly edýärler-de. Söz bilen. Hiç zat. Söz, surat, paket. Şonam etdirdiler biziň halkymyz. Ine, ýaňky şu Gebbelsiň nemesi bar-da. Men aýdyp berdimmi, aýdyp bermedim bilemok-da. Ýaňky halky uprawlýat etjek bolsaň, ilki bile ýalan, uly ýalan, kiçi däl, gaty uly ýalan. Ikinji kanuny şo ýalan gaty sada bolmaly-da. Şo wagt ýuwdurýarlar. Şony orta atýar. Uly ýalan. Ine Altyn asyr. Ýa-da Türkmenbaşy. Hawa. Ýa-da Oguz hanyň nesilleri ýa şolar ýaly. Atýar. Ondan ýeňil-le, ony derrew ýuwudýarlar. Göleli sygyr. Özem hemmejesi gaty sadadyr. Hawa, her kiňe, heriňize bir Mersedes, hawa. Ine, şolar ýalak nemäni ony ondan soň seredip oturmalydyr. Halk şony waspynmaz edýär-de. Ine, metoddyr. Ine, şoň bilen bu-da geldi. Soň nemedenlerine-de şulaň ýüzi günde görünmeli, köp görünmeli, portretlerem hemme ýerde bolmaly, uly bolmaly, has uly bolmaly. Ine, halkyň aňyny şeýdip neme edýärler-de. Ine, bu täze döwrüň nemesi, ýaňky ýaragy. Türkmenistan poligon, şuny deňediler, Türkmenistanda deňediler-de. Bir giden halky şeýdip bolýar-da. Bu gapdalyndanam basgy, gorky. Türmä basmaly, gorkuzmaly. Ony köp basmagy üçin ilki bilen ýaňky şo tirýegem şondan. Ilki bilen tirýek ýaýradýarlar, ondan tirýek çekdi diýip uly sroklara neme edýär. Ony Türkmenistan ýary ondan neme bolýar-da. Hemem eýlekileň gözi gorkýar. Ine buna edil şondalyk dowam edýär. Üýtgän zat ýok. Bular ömürlik diýýär, ony hiç hem ömürlikde ölen soň gum bolup gidýärler. Ady ady çykýan däldir Nyýaz. Ýok. Ogul-gyzam ähli ogurlanyny alyp gitdiler, hana olar hezil edip ýaşap ýörler Ýewropada. Ine şu wagt Halkam ejir çekdi. Halmyrat, hakyky Gurbangulyny Onnoňam şu nemeden soň, piardan soňky Gurbangulyny şeýdip ikisiniň suratyny goýsaň, ýer bilen gök ýalakdyr. Hakyky Gurbanguly obadan çykyp şähere gelmedik oba oglany. Entek şähere ýetmedik. Düşünjesem, özüni alyp barşam. Men şu bir-iki sany kursdaşy jaň etdi-de. Ondan Institutdaky kursdaşymy? Hawa, şu demäň, Gurbangulyň kursdaşy. Aha. Ondan biri meň kursdaşymyň inisi. Olar tanýar meni. Sen diýdi, göreňokmyň diýdi, ýaňky Meň bir kursdaşym öňki deme bardy. Welmuhadow diýip kompozitor bardy. Hawa, hawa, Welmuhadow. Gyzyna öýlenende şu Wasomar kinoteatryň biraz ilersinde ýaňky Werhaýa neme diýip piwnoý bardy-da, şoň arka ýüzünde. O finski jaýlar bar, şonda ýaşaýardylar-da. Bizem myhmançylyga barýardyk-da ara-syra. Ne şo köçäň beýle ýanynda diýdi, biz o kwartirantdy diýdi. Aha, Gurbanguly. Hawa. Gürläbem bilenokdy diýýär. Ýok. Menem aýdyp beren häzir, sen aýt-da gutar indi. Ine, ine hakyky Gurbanguly şol. Onnoň Ahally nämeli diýip neme barda. Bu ssenaristler ýerli däl. Ýöne ýaňky içinde KGB-den bir sanak nemeler bar. Yzly-yzyna Ahally goýandyrlar. Ýöne şo taýyk Çärjewiň hem şolar ýalak samsygy kändir. Balkanyň hem, Maryň hem, Çärjewiň hem ol tapawudy ýokdur. Ýöne yzly-yzyna edýäniniň sebäbi halkyň içinde şu neme döresin diýip edýär-de. Odam gerek wagty çyzyp goýbermeli etsin diýip. Bular bilborddyr, portretdir. Produkt, reklamnyý produkt diýilýär. Na, bo, synlap göräýiň, bolup ýörşedir. Bular sähel ýaňky neme bolsa, şony ýönedip, neme edip, upravlýat edip bilenoklar. Ine, şu prosesde bir gaty serýozny zat-da bu. Buň ne waksini bar, ne onuň bejerip bolýan metody bar. Ine Italiýa gözüni başyny bulaşdyryp ýör. Bir neme adam ýalak çykan, entägem çykan çykmadygy neme soňuna neme däl ony ýöne ýeňilleşip başlan Kitaý gaty alyp bardy işini gaty organizowanydyr. Görelde alar ýalak. Ine şu wagt Türkiýe neme diýýär gowy alyp barýar. Men synlap otyryn-a. Ine şwedler sada arkaýyn neme Sebäbi özlerine-de nemesi ýetýär. Oň näme boljagynam bilýärler. Bulaň neme potensiallaram bar, analizem, panika ýeri ýok. Kesellän adam öýüňde otur diýýär, maşyn gelýär, ölçäp gidýär, neme bolnisa zada neme etme, biz iň soň geleňde-de edip biljek zadymyz ýok diýýär-de. Dermany ýok, nemesi ýok. Ýöne obşi nemäni alyň, ýöne öýüňizde oturyň, gymyldamaň, çykmaň. Ol her zadyň öz ugry bar. Ondan ýene bir sorag Halmyrat, näme üçin halky şu internetden, informasiýadan mahrum edýärler? Şoň özi bir uly jenaýat. Ine men prokuroryna sögüp neme diýende, ýüzlenýän Türkmenistanyň prokuroryna. O kanun nadzory şolara degişli. Kanuny açyp görsün. Halky bilgiden, informasiýadan mahrum etmek jenaýatmy dälmi? O bir. Näme üçin oba ýerde internet neme ýok? Internet çekilmän şu wagta çenli ýok. Näme üçin? Bu asyr şu tehnologiýadan neme etmese sen 50-60 ýyl yzda gul bolmaly. Gula-da ýaraňok. Näme üçin? Ine sorag. Seň o kaşaň kaşaň jaýlaň nemeleň diňe reklama üçin edilýär. Şu ýaňky neme adamyň sustuny basmak üçin edilýär-de. Uly proýektlerem şu nemäň içine girýär. Şu manipulitiwnyý nemäň içine girýär-de. Hawa, gigantomaniýa-da. Hawa. Onnoň şäher ýerinde bar bolsa-da ol adamlary kontrol edip, jyrraldyp, nemedip. Şoň özi jenaýat. Ine prokuror şuny neme bildirmese jenaýat. Özüni basmaly. Meňem bir soragym bar şol prokuror Sapar aga. Bir punkt menem goşaýyn. O näme üçin döwletiň raýatynyň telefony diňlenýär, haty barlanýar, suratlary gözden geçirilýär. Ol näme ol döwlet jenaýatkärimi? Ýa bu raýatlar bir daşary döwletiň emesine bir gizlin gullugyna işleýärmi? Ol bolar bir adam, iki adam olam şol prokurordan razylyk alyp telefon diňler. Bu Ýörite gulluklaň başga eder işi ýok, altynjy otdel diýdi, näme diýdi, görlähet diýdi. Adam pahyr şu telefony galdyranda eýýäm aňry ýüzünde biri diňläp otyrmyka diýýär. Sebäp o taýda kanun işlänok. Prokuror şu zatlara gözegçilik edenok, öz funksiýasyny ýerine ýetirenok. Bulaň hemmesi siziň şol öňki bir ýerde aýdyşyňyz ýaly, bular döwlete däl-de, bir şahsyýete, bir diktatora işleýärler. Şoň elinden hem çörek iýýärler, hörek iýýärler, çagasyny ekleýärler. Şonuň üçinem sag bolsun Taňryýalkasyn onuň iki satanyň arasyna salam berýärler. Olar sada halk bilen hiç hili gatnaşygam ýok. Kada-kanun bilen hem hiç hili olaryň gatnaşygy ýok. Hormat-sylagam ýok. Ne halka, ne konstitusiýa. Halmyrat, bular gorky mehanizmleri. Olar ýöne halk bilen işi ýok däl. Bular halkyň üstündäki nemeler, bular ýaňky halka gorky salýan nemeler. Ana bize näçe neme ýazýarlar-da, kommentariý. O o nemäni diňleýärler, buny diňleýärler. Olaryň diňleme haky ýok. O nähili diňle, öz ýaňky prokuroryň sanksiýasy bolmadan bir adamyň telefonyny diňläp bolanok. Ýa suduň nemesi bol. Hä? Hawa, suduň karary bolmaly. O näme göreniniň telefonyny açyp içine seredip, o haklary barmy ol zatlaryň? Hawa, aeroporta barsaň şo-da günüň. Ondan bula bir mesele-de, bu ýöne şeýle bulaň howpsuzlygy, ýöne bu bilgi Türkmenistanyň ekonomikasy diýmek. Ykdysadyýeti. Dogry. Bu ýaratjak, döretjek, öndürjek adamlar şo 70-80 prosenti ýa ullanýar. Bir ýerden ýaňky internetiň üsti bilen bir zat neme zakaz bermeli, bir zat töläp almaly. Belem bu bilgini öwrenmeli. Hemme zat şu wagt internetiň üsti bilen gidýär. Ol ýeke bulary gorkuzyp saklany bilenem däl, bu ekonomikasyny bat neme batyrýar. Halkyň garyplygam şondan, hemme zadam şondan. Ondan ine şular ýalak ýagdaý bolýar welin sanwijiň ýok. Ketek salyp bileňok. Ne tek men ýadyma düşýär-de, Teke bazar bar-a, Teke bazar. Aşgabat. Hawa. Hawa. Ol maňa ýumurtgaň näçe diýip şow ýapansoň ertesi üç sany buldozer getirip Teke bazaryny tekizledim. 41 günde Teke bazaryny saldym men. Mermerden. Şu wagtky Teke bazar bardy. Şony 41 günde saldym. Dogry. Özem döwletem ýok, ýerem biziňki däl. Ýaňky seň ol nemäň bar, körekeniň bardy. Ýagmyr. Ýagmyr Öwezow, Gosplanyň başlygy. Gorispolkomdy. Meň üstüme bir gygyrýar, Sapar, sen diýdi, o biziň bazarymyzy ýykyp diýdi, samowolniçilik edip diýdi, galtamanmy sen näme? Men diýdim, bu swinarnik ýalak neme diýdim, bulary ýykmasa bu içinden diýdim, nähili halka hyzmat etjek diýdim. Men salyp bereýin diýdim, satarsyň diýdim soň ondan diýdim. Ýaňky şol gök larýokçylara diýdim, puluny alyp diýdim, berersiň diýdim. Men ýöne gurup bereýin. 41 günde gurup berdik şony. Ol ýaňky edilmeli zady ýöne rahat edip bolýar o zatlar. Onnoňam döwletde şular ýalak ýagdaý üçin, ýa ýerem titräp dur, silem gelip dur, başga zatlaram bolup bolýar-da, tebigat bu. Şoňa seň hemme zadyň bolmaly, ýaňky öndürýän önümleň-de bolmaly. Ýaňky sandwiçiňem, çüýüňem, o beýleki zatlaryňam Şo önümçilik ony sen başga ýerde indi şu wagt serhet ýapyk-da, geljek ýeri ýok-a. Sende-de hiç zat ýok. A önüp duran bolsa, ýaňky metal diýlen zat metallomdanam eredip çykaryp metal edip bolýar-a gerek demäňe. Türkmenistana ýetýär şo. Biz o metallurgiýski bir neme-de salyp başladyk, bize soňuna ýetirtmediler-de. Şu zatlar üçin edilýär. Dogry. Hep ol ol bir ýaňky hojalyk işinde şu zatlary göz öňüne tutman bolmaz. Allah gorun, ýaňky ertir ýer titrese adamlar e, ketege girmeli bir ýeri. Ha? Şular nädip neme etjeklerkä şu meseläni çözjekler. Özem biz seýsmik nemede zonada oturýarys. Olam dogry Sapar aga. Ýöne indi açlyk gelip durda indi. Ertir näme iýmeli halk? Indi a neme barada öňki sapar çykyş edenimizde Halmyrat şeýle bir neme gelýär. Ýa telefon gelýär. Neme diýär, ýaňky potrat zat diýseňiz-ä diýär, bular diýär. Ädim-ädim diýýär, ýaňky zategninden başlap diýýär, nemesine çenli diýýär, para bermeli diýýär-de. Mirabyna çenli. Hawa, mirabyna çenli diýýär. Onuň stawkalaryna çenlem ýazýanlary bar. Okadym ha. Ýer halkyň özüne berilmelidir. Men ýöne taýynlygy ýok bolsa şu açlyk ýagdaýdan çykmak üçin neme edip aýtdym. Ýer mal, mülk diýip berilmelidir. Ömürlikdir. Bir adam aýagyny sekip bilmeli däldir. Ýaňky moý dom, moý krepis diýip bir kanun bardyr. Ine, Owganystany siz yza galak döwlet diýip hasap edýäňiz-de. Ine, Owganystanda şo kanun ýaňky uruş başlamakanam bardy-da. Moý krepis, moý dom diýýär. Bir adam rugsatsyz girse göni atýarlar-da. Kanunam gorýar şony. Şol iliň howlusynda seň näme işiň bar seň? Amerikada-da şeýle. Hemme ýerde-de şeýle. A bizde bolsa aw tüpeňlerini elinden alýar halk. Ýok, aw tüpeňini alanda ol iki sany bokly milisiýa gelip, seň ol etjegini edip otyr ýa-da ol bir dunduk gorispolkommy nämemi ol üstünden traktor sürdürip ýör-ä bular. Şo-da. O ýeri bermeli özem näçe çalt edip bilse. Sebäbi döwletiň men öňem bir sapar aýtdym Halmyrat şo taýdan pagta ekip pul aljak manasy ýok. Baý boljak manasy ýok. Halkyňam çöregini tapjak manasam ýok-da. Bugdaýam şonda alakdyr. Ýeri berersiň şonda ýaňky daýhan özi biler. Bugdaý ekmelimi, arpa ekmelimi, ýorunja ekmelimi ýa-da beýleki otlary ekmelimi, ýa gögönüm ekmelimi, gawun-garpyz ekmelimi, gezekleşip ekmelimi, ýaňky sewaborot diýip nemelerem bar-da. Oň hemmesini kontordaky oturan adam bilýän däldir. Ony daýhanyň özi regulird eder. Bazara näçe gerekdiginem biler, mukdarynam biler. Ondan görersiň, dört-bäş ýyldan ýaňky gök önümi dünýä eksport edip ýören Türkmenistanyň görersiň. Hak gör. Hawa. Bu näme üçin edilenok, men şuňa düşünemok-da. Şol sowet ýyllary bar-a, Sapar aga. Şu sowet ýyllary, şol segseninji ýyllar men bilýän zadymy aýdaýyn, ýetmişiň ahyry, segseninji ýyllar, tä togsana çenli men indi ýurtdan çykýança şol Gyzylarbadyň ýa aýdaýly Gargalaň, Bäherdeniň, Aşgabadyň ilaty şol ýygan gök agy bar ýaňky bakjasy. Gawun, garpyz, ýenem bu miwe, bu üzüm artykmajyn şular Maşylap maşylap äkidip şol Gazagystanda Orsýetde satardylar adamlar. Hawa. Menem bilýän. Ine, şeýtdirip, şeýdip gazanç ederdiler. Indi hemme ýol ýapyk, millete gazanç edere ýagdaý ýok. Halmyrat, o gök döwletiňem hiç işi bolmaly däldir. Her etrapda ýa iki etrapdan birinde ýaňky hal diýilýär-de, optowy Bazar, ýaňky oň diňe telekeçi jaýyny eder. Ýaňky holodilnik gerek bolsa holodilnik eder. Soňam ýaňky daýhanlara ýa-da başga alyp satýan nemelere kireýine berer. 20 kwadrat, 30 kwadrat, 100 kwadrat kime nägilek gerek bolsa. Oňam işi. Bu ýol berseň telekeçiligiň özlerem gurýarlar. Onda ulurak şäherlerde bu uluragy. Biz şu ulurak şäherler üçin Angliýada şular ýaly hal bardyr. Dünýede iň uly hal. Şoň proýektini getirip aeroportyň ýanynda şo taýda gurmagy planlaşdyrýardyk-da. Şo taýda biri, Çärjewde biri, Köneürgençde biri, Daşoguzda biri, Maryda biri. Indi hemmesi edil Aşgabatdaky ýaly ullakan däl-de, ýöne demir ýola ýakyn hemem howa ýoluna ýakyn bolmaly-da. Sebäbi ol o taýdan eksporta-da gidip bilýär-de. Şolaryň hemmejeniň proýektleri bardyr. Men ýaňky meni işden aýransoň o zatlar gerek däldi. Men goltugyma salyp öýe getirdim. Öýde-de soň talanlaryny ýakandyrlar, nemedendirler-de. Häý, başyny görenok. Ne o zatyň düzgüni şeýledir. Biz agrar döwlet. Düşüneňdämi? Ol daýhana ýöne ýer berip, suw berip, dökünini, eýlekisini, beýlekisiniň hemmejesiniň ýoluny açansoň, seň etmeli işiň ýoldur, elektrikdir, hawa, suw barmalydyr, hawa, dökün fabrikasyny gurarsyň. Ol hususam bolup biler, döwletiňkem bolup biler, oň nemesi ýokdur. Şo zatlaryna üns berse, ony galan zady daýhanyň özi edýär-ä. Ýeter sen azar berme. O milisiýa diýilýän nemäni 90 prosent sakraşat etmelidir. Şonda 90 prosent ogurlygyňam azalar, nemäňem, jenaýatyňam azalar. 90 prosent. Men şol üçin aýdyp otyryn-da, bize hökman lýustrasiýa gerek diýip. Onsoňam onça milisiýa bize gerek däl. Ozal bir indi men indi öz çagalygymyzy göz öňüne getirýän Sapar aga. Şu Gyzylarbatda bütin şol şähere bir 36-40 müň adama ýa 48 müň şoňa bir bolubilse bir 10-15 sany milisioner bardy. Ählisini alaňda şol gijeki ahranasy bilen. Aho, indi bir batalýon milisiýa saklap otyrlar şolar bilen şäherde. Kimi goraýar olar? Kimi kimden goraýar? Onsoň olaram şol halkyň üstünden ine egnine pagon geýse men başlyk diýip ine para peşgeş bilen ýaşap ýörler. Gerek däl öýle bize. Boş beýle milisionerem gerek däl, polisem gerek däl bize. Halk özem ogurlyk edenak, öz günüňe goýsaň. A biziň çagalygymyzda näme gapylar gulplanardymy ýa gulp görüp ulaldykmy biz? Ogurlyk ýok-da şuň ýaly. Halmyrat, ine şu taýda, ine meňki bir etrap ýalak-da. Şu taýda bir 100 kilometr radiusda şular ýalakyň üç-dört sanagy bar-da etrabyň. Onnoňam şulardan bir az ulurak şäher nemesli Arwika diýip şäher bar-da. Şo taýda altymy, ýedimi sanak milisiýa bar-da. Öňüm şu nemäni Ýene-de dört sanak etrapy obslužit edýär-de. Onuň bu taýda-da bir neme kabinetleri bar. Hepdede 2 sagat ir gelýär. Onuň žalyba zat bolsa, neme bolsa, bolmasa zwanit edip çagyrmalylar. Düzgün şonda. Ýöne çagyrýanam ýok, neme diýýänem ýok, ol görjek banaňam ýokdur olar. Hawa, hak gürrüň. Bizde-de şol. Biziň etrabymyzda bir üç, üç sanyk ýa dört bolýar-da pasportist aýal bilen. Ine, ähli polisi şol, bütin ýaňky etrabyň. Ýöne bir bolmasyz ýagdaý bolsa, awariýa zat bolsa, ine, oblast merkezinden ine wertolýot on minutda gelip gonýar şu awariýa bolan ýere. Ýa bir ýerde bir ullakan jenaýat bolsa, eýýäm şol ýörite ýaňky spesnazy gelip Stokgolmdan saňa eýýäm 30 minutda, 40 minutda eýýäm seň obaňda otyr. Bulaň hemmejik zady ýola goýulan, nämä gerek artykmaç resurs ýa artykmaç milisiýa? Diýmek, şo milisiýanyň köp ýerinde ogurlyk köp bolýar. Siziň aýdyşyňyz ýaly. Hakykatdan hem şeýle şo. Ýok, o zatlaryň hemmejesiniň guramaçylygy bar-a, Halmyrat. Şo-da. Onnoňam, ýaňky bu milisiýalaryň aýlygyna olar ýaşap biljek aýdam nemeler däl, olar ýörite ogurlyk etmeli diýip neme edýärler. Hawa. Az tölenýär. Ýaňky şu milisiýaň sanynyň köpem, KGB-nyňam, prokuroryňam şulaň nemesi, ýaňky şo bilbordyň bir zwenosy şularam, ýa gorky salmak üçin. Ol ýaňky proýekt şulaňky däl. Bularda olar ýalak akyl ýok. Bu izwne akyl. Bularyň Şu gorkulma diýenim Sapar aga ýadyma düşüpdi, bagyşla. Şu gorkuzma diýenine bir zat getirin. O düýn öňňin ol e, hökümediň bir adamsy bardy, men elmydam çykyş edip otyr. Aý goý etsin ol ýeme paýyş söz bilen diýenak, bir adam şekilli diýýär, ýöne adamlar çydap otyr, menem zat diýemok. Näme indi gorkuzyp başlaýar bize diýýäni. Ine, gelseňiz sizi şular garşylar diýip, ýaňky Türkmenistanyň bir spesnazy bar, on bäşmi, 20 oglan. Şolar ine ol motosiklden ok atan bolýarlar, beýle ýören. Indi şular size sizi garşy alar diýip, ine şolaryň ýemesini reklamyny bize görkezdi. Wah, günüňe ýanaýyn türkmen. Ol spesnazyň görkezjek bolýan oýnuny biz 30 ýyl mundan ozal geçdik. Bular zatdan habary ýokmyka? Indi getirip, Şol halkyň ogluny spesnazy indi şu oppozisiýaň garşysyna goýýar. Ine bular düşünjesi şol. Biz bir sugubo graždanskiý adam. Getirip harbylary biziň garşymyza goý. Onda menem geýin harby eşigimi şo gelsin onda şo spesnaz garşy. Ýöne beýle biz beýle niýetimiz ýok da öz halkymyz bilen pyçakda palta bolma. Ine şeýdip halkymyzyň garşysyna goýýar şol bilbordy. Şol paradda görkezilýän 110 tarapyndan surata düşülenje ýaňky eme alaja-mulaja goşun bar. Ine şolary. Halmyrat. Gaýratly bolsa, olar äkitsin ony owgan türkmen serhedinde goýsun, ol ýaragyň ýerisinden tutman, tutman bilmeýän ýigitlerimiz ana wepat bolup otyr. Gitsin-de şo taýda spesnaz işlesin. Başarýan bolsa. Şu günki gün. Bu oppozisiýanyň garşysyna goşun gerek däl. Sebäbi o taýda gru, gruň nemeleri bar, şoň üçin baranokdyr o taý. Halmyrat, ýene-de bir sapar gaýtalýan, şular halka hyzmat etmek üçin şo taýda. Edip bilmeýän bolsalar, halk bulara hyzmat etme demesi ýokdur. Şo demäni şulaň beýinlerine bilmedim. Bulaň özleri telewizordan çykanok. Çykmaýanynyňam sebäbi o-da şo bilbordyň nemesi. Dogry. Hak gürrüň. Gije güni şo taýda. Bu bu zatlary indi nädip almaly, nädip neme etmeli? Ine şo spesnaz gelip şulary almaly-da. Almaly bolsa. Ba bolsalar. Hawa. Halka hyzmat edýän bolsalar, ýurduna, döwletine hyzmat edýän bolsalar. Onnoň şulaň nemesinde ýene-de şu bilbordyň içinde şulara beýik diýmelidir. Hawa, şular barada şanyna nemesine aýdym aýtmalydyr, beýlekileri kiçeltmelidir. Hawa, beýik serdar bolmalydyr. Arkadag diýilýär-de, ol şol dag uly zat-da, onuň dagyň ýanynda sen kiçjikge bolmaly-da, ýaňky adam. Bulaň nämesi dag, nämesi neme, çukur, ol o zatlaryny nemeder ýalak däl-de. Onnoň bular halk bilen aýallarynyň üstünde etmedik zatlaryny edýärler-de. Düşünýäňmi? Düşünýän Sapar. Ýaňky iň netijede şoňa gelýär-de bu. Buňa-da halk näçe çydap biler? Kanun biri näme näme ugalowny kodekse serediň, şony demediň zat diýip. O kodeks, kanun, eýleki, beýleki hemmejesi tualet kagyzyndan gymmaty ýok bir adamlyk döwletde bular ýarak zadyň adynam tutmaly däl. Onuň ýa bulaň medeniýet ministri bardyr. Medeniýet ýok ýerde ministerstwo bolmaz. Bu propaganda ministerstwosy, ýa Gebeldiň nemesi ýalak neme, bir edara bu. Onuň Gözel Şagulyýewa ýol. Ýöne Türkiýede medeniýet ministrligi ýokdur. Ýöne medeniýeti Türkmenistanyňkydan on esse kändir. O medeniýet ýok ýerde medeniýet ministrligiň näme nemesi bar? Olar bulaň propagandasyny ýapmaly. Ana şoň üçin bar. Men men düşünişim şeýleräk Halmyrat. Men e, syýasatçy edýän men şeýdip gaharlandyryp gaharlandyryp ondan bir diňleýjimiz ýazypdyr gaty agras sen diýip. Men diýdim agras däl men gaty ýumşak adam. Ýöne meseläni aklyň ýoly bir, ýa mesele çözülende konkret çözülmeli. 50 gepden belli gepden. Bunu açyk aýdyp, açyk neme etmeli. Dogry Sapar. Biz mesele çözüp ýokak, biziň bilbordumyzam ýokdy. Men bir gün telewizora çykan günüm hem ýokdy, radio çykan günüm hem ýokdy. Bir gün telewizor kabinetime telewideniýeden bir gyz geldi. Aparatyny süýräp şeýdip. Ana aýt taýsyn. Onda men hem ör gökden geldim. Men kabinetimden çilim çekýärdim da şu wagt. Tüsse-de. Ondan geçdiler, nemetdiler, biz diýdi, deme bir kiçijik reportaž etjek diýip. Hawa, menem ondan ýa şu gürleşim ýaly gürläp otyryn ol ýöne şu taýymda pepelnitsa bar-da. O-da ýa çilim sönmändir, tüsse galýan bolmaly-la. Elimde-de galam bardy. Bilmedim, bir zada gol çekdir ýa neme etjekdirin-dä, elimde şu ruçka ýa galam bar. Onnoň ýaňky aldylar gitdiler. Soň Halnazar bar, Agahanow, Halnazar. Agahanow. Agahanow. Men bu çagalykda bir özen oglanym-da. Onnoň ýaňky kabinet ministriň bäri ýanynda duşdy, Sapar diýdi, bärik gel diýdi, bir minut diýdi. Owo. Näme diýdim, Halnazar. Diýdi, biz diýdi, aeroportdan gelýäs diýdi, ýaňky Nyýazowyň ýanyna diýdi. Ýaňky Goskomite telewideniýäň nemesi Nyýazowa dalažit edipdir-de. Biz Yklymdan reportaž aldyk bolun çilim çekip otyr, muny keselim diýipdir-de. Nemesini şo taýyny. Oň kellesini kesiň diýipdir o-da. Adam şony gürrüň berdi-de, näme etdiň diýdi. Men diýdim, hiç zat etmedim, özleri geldiler, özleri gitdiler diýdi. Menem diýdim, ýöne bilemok diýdim. Men çilimem çekemok, nemedemok. Ýöne neme pepelnitsa sönmän eken-de. Näme bir telewideniýede görkezjek boluşlary bir sapar şolar ýalak, başga men telewizora çykan ýerim. Aý şo-da bar. Näme onda ýaşuly onda şu günlükçe şu notada tamamlaýly eme söhbetdeşligi. Bolýar Halmyrat. Oba bir ýeme ýagdaýlar agyr agyram bolsa bir adamlara birazajyk bir yş goýaýly. Nähili bolýar? Goý otursyn pikirlensin. Hökümediň adamlaram, halkymyzam şo sanda. Tüweleme hany ýaşlar çykyp ugrady gördüňiz-ä bu gün hany bir rolik ugradyp özleri hany menden haýyş etdiler ýaşuly şuny goýaýsaňyz ine özümiz döretdik diýip. O taýda bir topar döräpdir ýenem bir ýerde bir topar ýenem bir ýerde hany kanunlaň üstünde işläp otyrlar. Tüweleme tüweleme bar halkymyzda talantly ýaşlar işlejegem bulara diňe ýol bermeli ýaňy sen aýdyp otyň şol ýaňky telekeçilere ýol berilse özleri alyp çykjak diýip. Şu ýaşlara ýol berilse şularam döwleti milleti alyp çykjak. Sapar aga şulara diňe ynanmaly hem kömek etmeli gerek ýerinde esasy şulara ýol bermeli. Hawa men ýaňky neme edip gördüm bir üç-dört sany bilen gürleşýänem neme edip. Ol gaty gowy bizden akylly Halmyrat menem boýnuma alýan men köpüsiniň öňünde elimi galdyrdym. Ýok, hakykatdan hem şeýle. Boýun almaly, näme muny neme edip, sen iki sany garry bulaň nemesinde men bilýän dik gygyrmaly. Ýok, biz diňe köpi gören adam. A bular bolsa kellesinde şu dünýäň ähli bilimi sygyp durja, şu kompýuteriň içindäki şulaň kellesinde. Ýöne şunyny öz halky watany üçin ullansa, näme üçin düzelmesin ol? Derrew düzeler. Men şoň üçin urnup oturan şu ýaşlara ýol bermeli, ýaşlar döwlete eýe bolmaly. A olar bolsa goşulmaň syýasata, barmaň golaýyna ine ene-atasyndan başlap, hökümetine çenli. Şu biri bir ýere bellense sen işlemeli, aýrylsa-da sen gitmeli sesiňi çykarman. Onda talant diýlen zat Allah Tagala näme üçin berdi bize? Kelläni, eli, gözi şu zatlara göz ýetirmek üçin. Tüweleme, gaty gowy oglan-gyzlar bar içinde. Şeýle talantly. Şulara ýol arçap bersek, galanyny özleri alyp gidýär Sapar aga. Ýoly açyp bereris Almyrat, gerek bolsa ýakarsam bulary. Aý sag bol aga. Sen ýakarys diýýäň ol aňyrkylar titräp otyr. Düşýäňmi? Şeýle bolaýarmyka? Titremesin, titräp ýanar, ýanjak bolsa. Ýok, halkyň üstüne çöküp. Iş başarmaýan bolsa gitsinler-de, bersin işlejek adamlara ýoly. O watan hemmämiziňki. Olar pikir edýär, atasyndan özlerine miras galdymyka diýip. Ol habary ýok, olar hakyna tutulan menejerdigini. Şoňa düşünen adamlar olar. Ol halkyň guly bolup gulluk etmeli, hyzmatkäri bolup hyzmat etmeli halka olar. Şu bellenen adamlara wezipe. Şony eden aklar. Ýöne etmeli bor indi. Halk indi bu zatlary çekip çyzajak. Ol ikimiz diýeýli, diýmäli, ýarlaryna bolaýly ýaşlaň bolmaýly, indi olar bilen razylaşjak. Gün-günden şulaň sany köpelip gidip barýar. Berekella. Size-de Taňry Taňry ýalkasyn aýdýan. Şu edýän işleriňiz Köp adamlaň gulagynda galýar, köp adamlaň duýgusyny oýarýar, köp adamlarda isleg döredýär, köp adamlaň şu 28, 30 ýyllap baslygyp, baslygyp, baslygyp ýatan arzuwlary barda, döwlet barada, ýurt barada, öz maşgalasy barada, öz gelejegi barada, çagalary, agtyklary barada. Şo zatlar, şu aýdýan zatlarymyz, esasanam siziň şol oba hojalyk diýeniňiz düýn hana eşidip, beý, bu daýhan barada-da gürrüň ediljek eken-ow diýip, ine, şeýtdirip bir göwnüçökgünlik bilen aýdylan adamlar bar. Görýäňmi bolýan zady. Halmyrat, Sag bol, Sapar. gürrüň gürrüň welin, bir milliard dollar on günüň içinde paketi halka aý-aýdyň etsin. Onuň daşynda gezip ýören studentler bar, zatlar bar. Olar öz pullaryny alyp bilmän ýör. Şuny gerek bolsa on sapar gaýtalýan. Tapsyn, ýok diýendir ol. Tapsyn, hökümetsin. Ol Nyýazowyň otkaz edip neme edip Deutsche Bankda saklap ýören pullary bolsun, özüniň gömüp ýören nemeleri bolsun. Ol halkyň işi däldir, hökümetiň işidir. Öň nädip sowan bolsaň, o tapmaly, başga demesi ýokdur. Ene, Dogry Sapar. Ýaňky gürrüňden gürrüň bolyn, ýöne şo puly, kömek puluny, onuň nalogdan boşatma nemesini erte biri obýewit etmeli. Etmese, ondan şular kim halkyň dönügi diýlen sorag ine şu taýda aç-açan bolar. Dogry, dogry Sapar aga. Gaty dogry aýtdyň. Bor onda ýaşuly onda şu günlükçe. Sag bol Halmyrat. Hawa, Taňry ýalkasyn. Hawa, diňleýjiler, görüjiler sizem ine gijäňiz rahat bolsun indiki gepleşiklere çenli sag oturyň adamlar. Sag boluň Sapar aga sizem.